Daşoğuzun merkezi şäherine we käbir etraplaryň mekdeplerine okuwçylaryň el telefonlaryna pornografiýa mazmunly video suratlaryň bardygy ýa ýokdugy barlanyp başlandy. Mundan başga, gyz okuwçylar ginekologiýa barlygynyň geçirip başlandylar. Geçen hepdeden bäri ýurdun Demirgazyk welaýatyna yerli bilim, milli howpsuzlyk gullugy, polisi işgärleri, şeýle-de ginekologiýa lukmanlary öňünden duýduruş bermezden sapak wagty ýokary klas okuwçylarynyň mobil telefonlaryny ýygnap, olaryň multimedia faýllaryny barlap başladylar. Adatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri bu reýt barlyklaryň welaýat häkiminiň bilim we medeniýet boýunça ornwasarynyň görkezmesi bilen geçirilýändigini aýdýarlar. Barlygçylar duýdansyz gelip, "Senne ýok, menne ýok, ählimiziň mobil telefonlarymyzy ýygnap aldylar." Şol pursat sebäplerini düşündirmediler. Emma soňundan telefonlarymyzda pornografiýa, mazmunly faýtlaryň gözlenendigini bilip galdyk. Klasyň ähli okuwçylarynyň diýeni şol faýllar tapyldy diýip Gurban Sultan Eje adyndaky etrawyň mekdepleriniň biriniň okuwçysy Adatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Mundan soňra pornografiýa saýllary tapylan okuwçylaryň mobil telefonlary ellerinden alınıp, olaryň enatalary bilen düşündiriş işleri geçirildi. Dädemi çağırdylar. Bu ýagdaý ýene gaýtalansa, maňa garşy jinaýat işiniň açyljakdygyny, özüniň aýalmajakdygyny aýdyp gorkuzyp durlar diýip ýokarda agdalan okuwçy gurrun berdi. Mobil telefonlardaky maglumatlar bilen birlikde gyz okuwçylary ginekologiýa barlygynyň geçirip, olaryň päkligi hem barlanypdyr. Barlyklaryň arasynda ginekologiýa lukmanlar hem bardy. Ýokary klas gyzlary hatara durdup, mekdebiň medisina punktyna barlyk geçirdiler. Päkligi bolmadyk gyzlaryň hem ejilerini çağırıp, köpçüligiň öňünde masgar edip, gyzlarynyň terbiýesini seretmegi tapşyrdylar. Bu barlyklardan soň mektep direktoryny hem wezipesinden aýyrdylar diýip Gurban Sultan Eje etrawyna ýaşaýan mektep okuwçysy gurrun berdi. Daşoğuzun yerli resmileri bu barlyklaryň maksatlary we sebäpleri barada Adatlyk radiosyna nähilidir bir düşündürüş bermekden saklandylar. Emma atlandyrylmalygyny soran bir polis işgäriniň sözüne görä, soňky döwürlerde okuwçy gyzlaryň arasynda çen sewdasy bilen meşgullanmak ýaly ýagdaýlar artypdyr. Ýokurdaky barlyklarym şu ýagdaýlar bilen görüşmegiň bir çäresi hökmünde amala aşyrylypdyr. Adatlyk radiosynyň yerli habarçylary häzir Daşoğuzun beýleki etraplaryna da duýdansyz reýt barlyklaryň geçirilýändigini, mektep direktorlarynyň howsala galyp, okuwçylaryň mobil telefonlaryny öýünde goýup gelmeklerini tapşyrýandygyny gurrun berdiler. Gal berse de bu soňky özgörüşlükler media bir gözewçilik edýän Türkmenistanyň telewizionyada pornografik, şeýle-de yaramaz endikleri höwüslendirýän maglumatlary efire bermegi gadagan edýän kanuny kabul etmeginiň ýygyny gawat geldi.